Aşgabat şäherindäki Ýokary Kujaýynyň rektory talipleriň ählisine täze ýyl bayram münasibetli berilýän dynjalş günlerinde umumy ýaşaýyş jaýlarynda ýaşamagy buýurdy. Türkmen Döwlet Binagärlik Gurulşyk Institutundaky çeşmämiz bu buýrugyň täze ýyl bayramçylygynda geçiriljek oturşuklaryň öňüni almak maksady bilen çykarylandygyny aýtdy. Taliplerden edilýän bu talabyň jikmejiklikleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan maglumat berdi. Institutun dekany täze ýyl bayramynyň öň ýanynda kwartiralarda ýaşaýan taliplere umumy ýaşaýyş jaýlaryna göçmegi tawşyrdy. Bu talap gyşky dynjalş günleri tamamlanýança dowam eder diýip çeşmämiz habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä institutun rektory okuwçylaryň dynjalşda alkogolly içkileri içmeginden we nädogry adamlaryň üýşmelerine gatnaşmagyndan alady edýär. Çeşmämiz gurrun edilýän nädogry adamlaryň üýşmelerini diýänini aýdyňlaşdyrmasa-da, şeýle ýagdaýlar üçin prezidentiň Ýokary Kujaýynyň rektoryny we dekanlaryny wezipetinden boşadyp ýa-da türmä basyp bilýändigini hem aýtdy. Institutda okuyan talipleriň arasynda baý maşgallalaryň çağalary hem bar. Velayetlerden gelen bu talipler şäherde kwartirany kärennesine alyp ýaşaýarlar ýa-da olaryň özleriniň kwartiralary bar. Olar kwartiralardan instituta gatnaýarlar. Şonuň üçin dekanlar bu taliplere dolu gözökçülük edip bilmeýär diýip çeşmämiz belledi. Ol käbir gruply maşgallaryň çağalarynyň okuwdan soň piwa içip çilim çekip oturşuk edip bilýändigini belläp institutun rektorynyň we dekanlarynyň bu ýagdaýlaryň öňüni almagy synanşýandygyny hem aýtdy. Täze ýyl bayramçylygy geçýänçe umumy ýaşaýyş jaýynyň komendanty her gün ýerden we akşam talipleri bellige alyp olara gol çekdirýär. Bu düzgüni bozan taliplere okuwdan çykarylmak howpy awanýar diýip çeşmämiz sözüni jemledi. Adatlyk beýan edilen ýagdaýlar barada agdalan Ýokary Kujaýyndan goşmaça maglumat ýa-da kommentari alyp bilmedi. Şeýle-de gyşky dynjalş günleriniň näçe gün dowam etjekdigini we gurrun edilýän talabyň beýleki Ýokary Kujaýlaryna hem degişlimi ýa-da däldigini hem anyklap bolmady. Ýatlasak mundan öň Adatlyk Türkmenistanda Ýokary Kujaýlarynyň taliplerinden edilýän talaplaryň onlarçasy barada habar beripdi. Olaryň arasynda talipleriň bayramçylyklarda ýa-da gyşky dynjalş günlerinde öýlerine goýberilmezligi, olara oturşuklary geçirmeň gadagyn edilmegi ýaly talaplar bardy. Ýöne talipleriň täze ýyl bayramçylygy geçýänçe umumy ýaşaýyş jaýynda ýaşamagy mejbur edilýändigi baradaky talap hakda Adatlyk ilkinji gezek habar berýär. Häzirki wagt Türkmenistanda harby bilim berýän okuw jaýlaryndan daşary 21 sany Ýokary Kujaý hemde 41 sany orta hüner derejesinde bilim berýän jem 62 ýokary we orta hüner mektebi bar.